Berdimuhammedow Lewapda ilk avtomobil ýarşyna bagdylygy berdi, soň aeroport açýar. 26 fevralda Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow Lewap welaýatynyň administrativ merkezi Türkmenawatda Amul Hazar 2018 halkara awtorallysyna şeýle-de velosiped we ılgaw ýarşlaryna bagdylygy bermek münasibetli geçirilen çärelere gatnaşdy. Şol bir wagtyň özüne Türkmen prezidenti günüň ikinji ýarymynda Lewap welaýatynyň paýtagtyny gurulyp ulanylmaga berilýän täze halkara howa mendiliniň açylyş dawaratyna gatnaşýar. Bu arada Türkmenistanyň döwlet mediýasy habar berýär. Eýän bir ay çemeti wagt bäri prezidentiň Lewap'a etmeli sapary we onuň çäginde görülen taýýarlyklaryň hysırdylary barada Azatlyk radiosy ýurdun içindäki öz çeşmelerine salgylanyp habar berip gelýär. Mysal üçin welaýatda prezidenti garşy aljak adamlary artykmys gürlemezlik barada berilen tawşyryklar hemde prezidentiň welaýata edýän saparynyň dowamynda geçirilmeli çärelere gatnaşmaly edilen adamlaryň ak uniforma giýmeli hakyndaky görkezmeler dogrusunda habarlar berildi. Şunu welaýet merkezine beýik ýüpek ýolu atlandyrylan köpçüliklerin sport çärelerine bagdylygy beren prezident Berdimuhammedowyň hut özüniň çäräniň geçirilýän ýerine ýene-de ulaw sürmek ýaly okyplaryny görkezenligini türkmen media serişdeleri habar berýär. Resmi metbuat Amul Hazar 2018 halkara awtorallysynyň velosiped we ılgaw ýarşlarynyň ýurdun arheologik hemde medeni taryhy ýadygärliklerini şeýle-de sporty we beden terbiýany wagt etmek maksady bilen geçirilýänligini habar berýär. Hatda bu çäräniň welaýatlaryň çäginden geçýän böleklerini ılgaw ýarşlaryny geçirmeklik hem gödeňine tutulupdy. Ozalym şuňa meňdeş wagt ediş çäreleriniň birini has takygy ýapyk binalarda we Söwüşdün goty boýunça 5-nji Aziýa oýunlarynyň geçirilmeginiň öňü tyrasyny 5 günläp atly ýürüýüş geçirilip, onuň her welaýatdan geçýän böleklerini gurnulan çärelerde adam pidalarynyň bolanyny habar berilipdi. Türkmenistany resmiýetiň jemgyýetçilik aňyny kemale getirmekde möhüm rol oýnaýar diýip düşündirýän şeýle medeni çärelerin geçirilmegine aýratyn ähmiýet berilýäne çalym edýär. Günüň ikinji ýarymynda prezident Berdimuhammedow Türkmenawadyň täze halkara howa mendiliniň açylyş dawaratyna gatnaşýanlygyny TDH habar berýär. Agdalýan aeroportuň guruluşynyň dürli döwürlerde tägindirilmegi we onuň mümkin bolan sebäpleri barada mundan ozal käbir maglumatlar peýda bolupdy. Türk dilinde habarlar çap edýän bir neçiriň maglumatlaryny şol sanly iri halkara guruluşyk taslamalary barada maglumatlar toplayan Construction Intelligence Center merkeziniň maglumatlaryny Türkmenawadyň halkara howa mendiliniň guruluşynyň ilki başda Ukrainanyň Altcom kompaniýasyna berilenligi aýdylýar. Gurulňa gidýän maglumat serişdelerini bu firma 2013-nji ýylyň fevral aýynda aeroportuň guruluşyna başlap 2015-nji ýylyň awgust aýyna taslamanyň maliýeleşdirilmegine dören kynçylyklar sebäpli taslamany ýarym taşlaýar. Türkmenistanyň döwlet ýetirligindäki media serişdelerine Türkmenawatda ulanylmagy berilýän täze halkara howa mendiliniň ulaw gatnawlaryny görnetini giňeltmäge, şeýle-de ýurdun günnäger sebitiniň senagat taýdan ötüşine goşşokdygy aýdylýar. Täze halkara howa mendiline sagatda 500 ýolagça hyzmat etmäge ukyply ýolagçy we beýleki degişli terminallaryň bina edilenligini resmi metbuat habar berýär. Ýöne Türkmenawadyň halkara aeroportuny haýsy halkara reýsleriň amala aşyrylýanlygy barada giňişleýin maglumat el ýeterli däl. Mundan ozal Türkmen hökümeti ýurdun paýtagtyna bir ýylda 17 millionyň gowrak ýolagça hyzmat etmäge niýetlenilen Aşgabat halkara howa mendilini gurdurdy. Döwlet mediýasy gurulýan howa mendillerini, demir ýollaryny, deňiz portlaryny we beýleki wajyp transport ulgamlaryny Türkmenistanyň Ewraziýa giňişligindäki geoiqtisady möhüm rolu diýip düşündirmäge çemeleşýär. Ýöne Türkmenistany ýakynan ýygyrlayan synçylar ýurdun halkara transport ulgamlarynyň öz raýatlaryna söziň dogry manysyna el ýeterliligini şüpheli garaýarlar. Mysal üçin paýtagtyň halkara howa mendilinden daşary ýurda sapar etmäge synanşan raýatlaryň käy halatlarda ýurtdan göý berilmeýänligi barada maglumatlar wagtal peýda bolup durýar. Sözümiziň başyndaky Amul Hazar 2018 awtorallysi baradaky gurrun bilen söz jemlesek, Türkmenistanyň prezidenti geçen ýylyň aýagynda Amuldan Hazara çenli awtomobil ýarşynyň gurawmaçylygyny içeri işler ministrligine tapşyrypdy. Şeýle çäreleri ýurtda 2018-nji ýylyň Türkmenistanyň beýik ýüpek ýolunyň ýüregi diýilip yglan edilmeginiň çägine seredilýär. UNESCO-nyň maglumatlaryna taryhda Merkezi Amuderiýa regionunyň paýtagty bolan we häzirki Türkmenawat şäheriniň eteginde ýerleşenligine inanylýan Amul şäheriniň gadym ýüpek ýolunyň ugruny aýratyn ähmiýetli sowda nokady bolan bellenýär.